Salam Atabatan TV YouTube kanalının mehriban müştakları. Atabatan haberleri gepleşigimizde sizin ählijeňizi hoş gördük. Mehriban ýaşlar, biz size dünýäniň iň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň ýurtlary boýunça ýetirmegi dowam edýäris. Köp sanly okuwjylarymyzyň isleýlerini hasaba alyp, Koreýa Respublikasynyň daşar ýurt bilim edaralarynyň öňdeligini düzýän ýokary okuw mekdepleriniň sanawyna giren, ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny size ýetirýäris. Koreýa Respublikasynyň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň linkini şu habarymyzda paýlaşarys. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz size öň Türkiýanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Belarusyň, Ukrainanyň, Gazagystanyň, Gruziýanyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Hytaýyň, Germaniýanyň we Hindistanyň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýetiripdik. Olar baradaky video habarlarymyzy Atabatan TV YouTube kanalymyzdan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem siz ýokarda ady agzalan ýurtlar boýunça sanawy atavatantürkmenistan.com saytynyň bilim sahypasyndan tapyp bilersiňiz. Belim bolşýaly, biz her ýyl Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan kabul edilýän dünýäniň okuw mekdepleriniň öňdeligini düzýän halkara guramalarynyň kepitleýän sanawyny size ýetirip gelýär. Mehriban müştaklarym, daşar ýurtda bilim almak üçin resminamalaryň terjimesi boýunça makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin +993 63 78 96 73 +993 12 96 48 55. Şeýle hem size Google Play Market'ten mugut ýükläp alyp biljeňiz 4 dilde gepleýän makul sözlük aplikasiýamyz, ýagny priglajeniýamyz barada maglumat bermek isleýär. Makul sözlük priglajeniýamyzyň üstü bilen siz çağalaryňyzy suratlar oýunlar bilen ingliz, rus we türk dillerini öwredip bilersiňiz. Makul sözlük jem 100 000 golay sözi özüne jemleýär. Mehriban ýaşlar, biz size eýen bir näçe döwletiň ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýetirdik. Eger size bu döwletden daşgary başga ýurtlaryň sanawyna ýokary okuw mektepleri gyzyklanýan bolsa, onu kommentariýada belläp geçmek unutma. Iň gysga wagtda şol ýurtlaryň hem sanawyny ýetirer. Mehriban ýaş müştaklarym, eger siz özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, atavatantürkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz we Atabatan TV YouTube kanalyny iýerlemagy dowam edin. Gepleşiklerimiziň inlik fanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.